Kimdirin öýdýäň ki, seni kim takýar, seni kim diňleýär bärde? Bir 5000, 10000 sany türkmen diňleýär, bulaňam içinde goýun ýaly düşünjeli agam döwre edýäň, minnetdar agam diýip oturan bir 15 sany sopyň bardyr daraý. Ýa. Seniň intäk sözüňi analiz edilmeýän adamlar Psihologiýada şeýle bir zat bar, eger seniň düşünjäň pes bolsa diýýär, özüňden ýokarrakdaka sen tabynlyk geçirýäň. E, şol adamlar seňkä tabynlyk geçirýär tagam. Düşünjesi pes adamlar. 70 sanyk meň saýtym bar, nämem bar. Sen gel erkek bolsaň, näme üçin daşdan kesekleşýäň? Gel. Göni efirde seniň geosyýasy düşünjäňi biz gönümel gidişeli. Näçe çagyryşlar etdik. Döşüň kakan bolup hiçsi gelip bilenok diýýärdiň. Gel ine men çagyrýan seni. Gelibilmeýäň. Söýünow gelibilmeýärdi seň garşyňa. Yklimow gelibilmeýärdi. Myrat Kurbanow gelibilmeýärdi. Senem meň garşyma gelibileňok. Sen namart. Sen bilýäň masgara bolup it kowulan ýaly kowulyp gitjegiňi bilýäň.